Eziz jemagatlar, musulman doganlar! Ol aýak iki seni jemagata getirip bilmeýär. Ol aýak iki seni tarawihe getirip aýak üstünde saklap bilmeýär. Ol aýak iki seni hatyma getirip bilmeýär. Jemagata getirip bilmeýär. Bil we agah bolgun, bu aýak seni Allaň jennetine-de äkidip bilmez seni. Şuny eý gowy bilgin sen. Pes eziz jemagatlar musulman doganlar bi purseti bu ulakan zady biz ganymet bileliň eziz jemagatlar Hudaý tebarek we taala gyýamat gün öz bendelerine bakjak eý bendelerim diýjek o dünýäde kän size bakardym agzyň tak tak uranyny görerdim seniň ajyga suwsanlygyňy men bilerdim Weli, eý, bendäm, ol günüň mozduny şu güne goýdum sen. Gel, bu seniň gynanmaly, gyssanmaly günüň däl, suwsuzlyk, açlyk çekmeli günüň däl. Kulu weşrabu heni'en bima esleftum fil eýýamil haliýe. O dünýädäki iýiberen zadyň gel bu gün iý, iç diýip, adama o dünýäde Hudaý tebarek we taala mozduny berýär. Wella otyr Allah taala. Kim dodagyny tak-tak gurudyp, agzyny tak-tak urup tutýanyň, Hiç Allanyň bu aýynyň fazyletini bilmän, araza tutman, tarawihe gelmän adamy-da Allah Tagala bilip otyr. Ymam Hesen Besri rahmetullahi aleýh aýdýar, maňa ýetişdi, meniň bilişim, ýagny maňa bildirilişi şeýle ýetişine görä, alym ulamalaň sözünden, kitaplardan okan zadymdan düşüniş şeýle. Pygamber Ekrem sallallahu aleýhi we sellem şeýle aýdýar, bir wagt kyýamat gününe bir adamy getiriljek, suwsap geljek. Howzy Köwserden suw paýlanyp otyr. Şu adamy gaýtaryljak yzyna. Git sen ýok, saňa suw ýok. Ýene gaýtaryljak suw ýok. Şonda bir aňyrdan bir zat gelip elinden tutyp, özi gelip suwarjak diýdi. O näme ýa Resulallah diýende, Fehâzâ huve Ramazan, şehr Ramazan. Hâzâ huve syýam, şu tutan ruzaň seniň diýdi. Eziz jemagatlar, Hudaý tebarek we taala bize towfyk bersin. Şu towfyk-da möhüm ha jemagat. Towfyk-da möhüm, araza tutmak, tarawa gelmek. Bir wagt Jeňňi Bedirde Ebu Jehl barypdyrlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jeň etmäne. Bärden welläp durupdyrlar. Gowy töwekge ediň jemagatlar, irkilişip oturmaň. Şi Resulullah bir welläp durupdyrlar olaň goşunda. Ebu Jehliň ýanynda bir adam diýipdir, Eý Ebu Jehl diýipdir, Eý şu Muhammet eger hak dämi şi diýipdir. Näme muny çagalygyndan tanyýar, ortamyzda emin oglan bu. Ýalan sözleýän adam däl, elinden mugjyzalar görüp otyr. Eý şu hak dämi şi näme biz şuň bilen jedelleşip otyrys diýdi. Wah, hak diýdi. Wah, nebsim goýanok, gururym goýanok, kibrim goýanok, tekepburlygym goýanok. Men başarmaýan şuny diýdi. Rubama ýeweddul-lezine keferu lew kanu muslimin. Kafir bolan adamlar köp mugada arzuw edýär. Wah, menem musulman bolsam, menem şu pygamber ummaty bolsam diýip, Ebu Jehl arzuw etdiler. Ýani Hudaý towfyk berdi. Näme çyp jemaatlar? Eziz jemaatlar näme çyp? Ulamalar fermaýyş edýär, şol adamyň iýen lukmasy haram lukma bolsa, çagasynyň agzynda goýan lukmasy haram lukma bolsa, ol adam diýýär ondan hiç wagt o adamdan towfyk umyt etmesin. Hetmen şonuň beren lukmasynda bir eşkal bardyr diýip aýdýar. Atyp mat'amek. Ebu Sufýan Suri aýdýar. Ýa Rab, näme doga bilen doga etsem sen meň jogama jogap berersiň diýýär. Haçan doga edeýin, näme doga edeýin? Ýa Sufýan, at'im mat'amek diýdi. Ses geldi. Sufýan Suri, ulakan Hudaýyň öwliýasy. Hä bir mes gezip duran jowan bolmaly. Bir gün metjide gelipdir. Metjide gelipde sag aýagyňy basyp girmelide. Bu sol aýagyny basyp giripdir. Asmana ses gelipdir, Heý, sewr diýipdir. Araplar sewr diýip sygra diýýär. Heý, sygyr diýen ýaly ses gelýär. Bir titreýär şo taýda. Şondan sewri galýar munuň adyna. Şu adama diýýär, Hudaýa näce dua edeýin, näme diýip dua edeýin? Atym mat'amek, agzyňdan salan tagamyňy halalla, gowy halal sal şuňa agzyňa diýdi. Şonda Hudaý Tagala duaňy kabul eder diýip aýtdy. O sebäp öňki jumgalarda hem aýtdym men. Fermaýyş edýär, şeýtan Aýdar özüniň günde özüniň junudy bar, goşuny bar çagyrýar. Welläň diýýär diýýär. Bir adam halam haram ýoldan, nuzuldan, wamdan. Işim ýok, merdimiň üstüne kulaberdanydan getirip, çagasynyň agzynda gelip, tagam goýan bolsa, onuň gapysyndan baryp bermäň diýip aýtdy. Şo iýen tagamy ony özi bejerer, ony Hudaýdan daş edip, ony özi urar diýip aýtdy. Onuň üstüne gidip bermäň, başga adam meşgul boluň. Şo iýen gazasy ony betbagt eder diýip aýtdy. Şeý diýip aýdardy. Eziz jemagatlar, halal ryzky, halal zatlary iýeliň. Allaň ýolunda enfak edeliň eziz jemagatlar, musulman doganlar. Hudaý tebarek we taala bardamly adamlar, hakykatan Hudaý tebarek we taalanyň olar gelýä gapyňdan her bir adam gelýändir, arazaň içinde boş gaýtarmaň jemagat.